Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanımız soraptır. 360'a 3 gezek ziyaret etsen haca giden yal sogap bar diýerler. Bu dogry mu diýipdir? Birinji bilen şunu bellep geçelim musulman doğanlar. Mundan öňkü kän derslerde aýdyp geçdik. Kur'an we sünnete göre kabrlary ziyarete gitmek mustahaptyr, sogaptyr. Eger Kur'an we sünnete laýyklykda dogry şekilde gonamçylyga ziyarete gitseň sogap gazanýaň. Emma kabr ziyarete gidende İslamyň öwreden edebine uymasaň günah gazanýaň. İslama göre kabr ziyaretine gitmekden iki maksat bardyr. Birincisi ötüp geçenler üçin Allah Taala'dan rahmet bagşlanma dilemek. İkincisi kabr ziyaretine baran kişi ölümü ahirete ýatlap ibret almagydyr. Indi gelsek soraga halkymyzyň arasynda şuňa meňzeş gurrunlar bar. 360 gonamçylygyna 3 gezek ziyarete gitseň ýa-da Köýtennagda plan wabaň mazary bar, şoňa ziyarete gitseň haja giden ýaly sogap gazanýan diýen gurrunlar bar. Bu gurrunlar İslamda asly we esasy bolmayan, jahil, din barada bisawat adamlaryň tapýan toslama gurrunlarydyr. We bu hili gepleri diýmek we bulara inanmak haramdyr. Indi şu ýerine gowy uns berip diňleň musulman doganlar. Näme üçin bu hili geplere inanmak haram diýäs? Sebebi bu batıl, yalan düşüncedir ve Allah Taala'nın adyna yalan gurlamakdyr. Bir amal edende şunça sogap bar ýa-da umran, hajyň sogapy bar diýmek üçin Kur'an we sünnetten delil gerekdir. Edilen amala sogapy kim berýär? Sogapy musulman doganlar beşek Allah Taala berýär. Eger Allah Taala plan amala hac sogapy bar diýmedik bolsa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem plan mazar ziyaret edende hac sogapy bar diýmedik bolsa, bir kişinin çıkıp plan mazara ziyaret edende hac sogapy bar diýmegi Allah Taala şoňa hac sogapy berýär diýip Allah Taala'nın adyna gurladygy bolýar. Bir kişi delilsiz bu hili gepler aýtsa Allah we Peygamber adyna yalan gurladygy bolýar. Allah we Peygamber adyna yalan gurlamak bolsa haramdyr. Bakara surasynyň 169-njy aýatynda Allah Taala şeytan barada diýär: "İnnemâ ye'murukum bis-sû'i vel-fahşâ'i we an taqulu 'alallâhi ma la ta'lemun." Şeytan size erbetligi we hayasyzlygy we Allah Taala hakynda bilmeýän zatlaryňyzy gurulamagy buýurýar diýär Allah Taala. Şeytan insanlara näme buýurýar? Erbetligi, hayasyzlygy we Allah Taala hakynda ilmsiz gurulamakligi buýurýar. İbn Kesir bu ayetin düşünürşünde diýär: "Ve huvel qawlu alallahi bila ilm." Allah hakkında ilimsiz gurlamak diýär. Ýagny Allah Taala barada, Allah Taala'nın dini barada, sogap günah barada, halal haram barada delilsiz, ilimsiz gurlamagy şeytan insana buýurýar diýär. Ve İbn Kesir izyanından diýär: "Feyedhulu fi hâzâ kullu kafirin ve kullu mubtedi'in aydan." Ve bu ayete diýär: "Her kafir we her bidgatçy hem degişlidir. Olar hem şol ayetin aşagyna girýär" diýär. Çünkü kafirler Allah Taala barada Allah Taala'nın adından delilsiz yalan gurlaýarlar. Mysal üçin Hristiýanlar Allah Taala'nın ogly bar diýerler. Bidgatçylar hem şeýle. Din barada Allah Taala'nın adından delilsiz gurlaýarlar. Ol sogap bu günah diýip özlerçe toslap gurlaýarlar. Bu gurrunlaryň musulman doganlar yalanlygyna ýene bir misal, yer ýüzünde iň gaderli, iň hormatly kabr Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň kabrydyr. Emma hiç ýerde Peygamberimizin kabryny ziyaret etseň haç eden ýaly sogap gazanýan diýen ýeri ýokdur. Umra gidenler, haja gidenler umrasini, hajyny tamamlandan soňra Medine barıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň mescidini we Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemiň kabryny ziyaret edýärler. We şu ziyaret mustahaptyr. Emma Kur'an we sünnette hiç ýerde Peygamberimizin kabryny ziyaret etseň haç eden ýaly sogap gazanýan diýen ýeri ýokdur. Indi pikirleriň musulman doganlar, eger Peygamberleriň iň haýyrlysy bolan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň kabryny ziyaret edende haç eden ýaly sogap gazanýar diýilmedik bolsa, onda başgalarynyň mazary üçin mun diýip bolarmy? Bir musulmanyň bunu diýmäge dili bararmy? Has gowy düşünmegiňiz üçin musulman doganlar ýene bir misal bereýin. Yer ýüzünde näçe sany musulman kabry bar bolsa, şolaryň birini goýman ýeke-ýeke ziyaret edip çyksaň, ýene de haç sogabyny gazanmaýan. Haç Allah Taala'nın farz eden bir farzydyr. İslamyň 5 rüknüniň biridir. Kabr ziyareti bolsa mustahap amallar. Şonuň üçin musulman kişi ünsli bolmaly, hak bilen batyl, dogry bilen ýalany garşdyrmaly däl. Şoňa benzeş batyl gepler musulman doganlar şiğalaryň arasynda da kän. Kerbelany ziyaret etseň, Mekke'ye giden ýaly bolýan, Husaýnyň mazaryny ziyaret etseň, haja giden ýaly sogap gazanýan diýen gepler
gepler şiğalaryň içinde gatykändir. Orta Aziýanyň başga halklarynyň arasynda da şuňa beňzeş gepler bar. Käbir jahil adamlar, ýasama mollalar, bidgatçy mollalar öz ýurdundaky ziyaret ýerlerini öwmek üçin, inanjak adamlary şol ýerlere çekmek üçin şuňa beňzeş toslama gepleri ýaýradýarlar. Her bir musulman şunu berk bilmelidir. Öz ýanyndan delilsiz mışmışlar esasynda plan ýerik gitsen hajyň sogabyny alýan, plan mazara 3 gezek ziyaret etsen hajyň ýerini tutýar diýeniň bilen sogap bolmaýar. Şonuň üçin musulman doganlar bu hili delilsiz geplere inanmak dogry däldir. Elhamdülillahi rabbil alamin.